Assalamu alaykum. Bagtyar döwürde, bagtyar ömürde, bagtly ýaşaýan hormatly tomaşaçylar, bu Ceyhun Production, bu sürpriz. Ine mehriban tomaşaçylar, özüňiz tomaşa edişiňiz ýaly sürpriz hyzmaty 100-nji sanyna ýetdi. Netibe denen bugün 100-nji sanyny geçip 102-nji sany üçin ýola düşdük. Ýagny bugün ýöneköy sürprizler Saparmurat Türkmenbaşy etrafymyzyň Gallasy geňeçliginiň ýaşaýjysy, sylaglanaýan, ýagny Gulnawat doktory, mehriban perdentleri var. Russiýa döwletinde häzirki wagtda zähmet çekýän mehriban gyzy Şahzadanyň adyndan, mehriban ogly Jelaleddiniň adyndan biremnäl, ikemnäl, üçemnäl bir näse owadan sowgatlar bilen doglaňyny bilen begendirýär. Ceyhun Production bu sürpriz hyzmatynyň öňüne goýan baş maksady iýleşlerimizi begendirmek, onuň begenen gününe şaýat bolmak, ýazgylara galyrmak, siz bilen paýlaşmak. Bugün biz mehriban perdentleriň adyndan Gulnawat doktory bir adam bolsa begendirbilsek öz maksadymyza ýetdik diýip hasap edýär. Şahzadanyň adyndan, Jelaleddiniň adyndan uradylan bir-biriniň owadan ýetgeşik aýratynam gymmatbaha sowgatlara häzir özüňiz ýazgylarda tomaşa ederdiňiz. Ine mehriban tomaşaçylar, biz diýişimiz ýaly Şahzadanyň şeýlede Jelaleddiniň sargydy boýunça onuň ýollaryny salgysyna geldik. Ýagny Gulnawat gelinjegimiziň döwletli maşgalasyna geldik. Häzir nesip bolsa Gulnawat doktory mehriban perdentleriň adyndan bir näse owadan sowgatlar bilen begendirýär. Tomaşa ediň, ajaýyp pursatlary elbetde siz bilen paýlaşýar. Bir el çarpalayın, ondan başlaly. Doktor, salamu alaykum. Aşamyň haýyrly bolsun. Günüňiz haýyrly bolsun. Hemmeňizi hoş gördük. Allah zany ýaşyňyz uzun bolsun. Ilki bilene biraz sowuk ýurtdan Russiýa döwletinden mehriban perdentleriň adyndan gyzgyn ýene bir gede gyzgyn gutlaglary getirdik. Mehriban käbetini mehriban gyzyň Şahzada, mehriban ogluň Jelaleddin ilki bilene gyzgyn gutlaglary ak yürekden, pek yürekden size yollady. Ýaşyňyzyň uzun bolmagyny, olaryň bagtyna, mudama başyna, janyňyz sag bolup, başyňyzdan dik bolup, şolary ýaly awraýyňyzam, mertebeňizem belent bolmagyny tüý sürekden arzu etdi. Ve arzular, olar mehriban perdentleriň arzulary bilen çäklenmedi. Sowgatlara geçeýin. Gymmat bahaly zenanlarymyzyň iň bir gowurýan köýnekligi gülüpek. Bular bir sowgat bilen hem çäklenmedi, iki sowgat bilen hem çäklenmedi, üç sowgat bilen hem çäklenmedi. Ondan soňra ene süýjülükli sebet, gymmat bahaly süýjülüklerden düzülen. Bu ýylyň dowamyna ýyktarp bolmaýamyna. Ene perdentleriň adyndan ene ýadgary surat. Kudugyny. Jelaleddin sağ ol, Şahzadam sağ olun. Entek sağ ol aýtmaga azyrak howlukma. Entek bu zatlar hiç zat entek. Gulnawat gelinje bular bir aý bilen zordan oňuş geldim. Menden ulakana ekende, näme? Doglaňyňa bilen. Mehriban perdentleriň ýatlap oturýan. Hemem doktor ýörüýte doglaňyňa ene öz kesibinde, käriňizde degişli ýüzündäki şekiller hem dermalaryň suraty var. Bulan perdentleriň adyndan. Entek sowgatlarymyz gutarmady, hemem ene bagyt şampany, bagtly bolmaňlardy we Russiýa döwletiniň uradylan bagyt şampany ona masar. Ene edil toy boldy we tortamma, şampanamma, sowgadamma, sebäpgaramma
Oň bilen oturmanyna pandalaram ma. Bularam häzir şowhum bilen tans etjek diye. Öyle sağ olun. Karvaşın ki, milik ki. Koca karvaşın ki. Vay milik ki. Köp sağ olun. Sağ olun, sağ olun, minnettar. Perzentleriň adyndan 2 bent koşganma. Sağ olun. Ejen bolsa bagtyň wadyr, şowlu günler saňa ýardyr. Eneň sipan başlaryny Allaň özüm ýalkaýandyr. Özüň diňläp nesline çay, durdun gymmat öwütlerin kalby nurly käbäňi sen hiç wagt unutmagyň. Hiç haçan sizi unutmajagyny perzentleriň bellediler. Bir el çarpalyňyny. Celalettin, Şahzadam. Hiç oylamadım. Sağ olun, beğendim. Köp beğendim. Celalettin, Halilim sağ ol. Size de sağ ol, minnettar. Beğendim, çay yok. Mişkalarım, sağ olun size de. Gelipsiniz, beni izarlap. Mikvallarıma da sağ olun. Şahzadam Seker sağ ol. Celalettin ağabey. Selahattin ağa sağ ol. Gülnat ýaşyňyz duýum bolsun, doglaňyň gutly bolsun. Bu elmidämi şuňalyk öýüňde toýlar köp bolsun. Doktor ýaşyňyz ýok bolsun, görjäň gowuluk bolsun, kesdiňe kemal tap. Diňe 120 ýaşynda da oturýan şeýdip. Bagatly bol, ýaşyňyz ýok bolsun. Doglaňyň gutly bolsun. Daýda ýaşyňda kolum görjäň gowuluk bolsun, iň petgülläň şuňalyk bolsun. Çağalaň bagtyna gowunyp ýaşa. Doktor ýaşyňyz duýum bolsun, saçagyň toýýar bolsun. Gülnağa degenim ýaşyňyz duýum bolsun, görjäň gowy bolsun. Taçaň elimde mi toýýar bolsun. Kulağada jaka ýaşyňyz ýamasyn görjäň gowuluk bolsun. Sağ olun. Alana sağlyk bolsun, gowuluk bolsun. Janyňyz sag bolsun. Gülnat ýaşyňyz duýum bolsun, görjäň gowy bolsun. Elmerdäm at ýaly bolup gidiber. Mamamja ýaşyňyz duýum bolsun, görjäň gowuluk bolsun, awtyk ýuwluk, çoguluk görmek nesip etsin. Mami doğlanmanın ulan uzak yaşa bir ömür bilen haklı yaşamak gibi. Ablam bilen baktım kullanıp yaşamak oturmak ne diyesin. Saçımda olsun mama canım sağ olsun başım dik olsun. Dört çanağın çindim. Ablam bilen ben mi damak değil yaşamak ne diyesin. Mamam lazım udak olsun, göreceğim kovu olsun, canım sağ olsun, ömrüm udak olsun. Benim çağırtıklar, çoğuluklar görmek niyetler ettim. Сегодня день особый у меня, волнение свое скрывать не стану, и радостью душа моя полна. Сегодня день рождения у мамы, тебе, родная, я несу цветы. В твоих глазах видны от счастья слезы, несу тебе цветы, что любишь ты, простые и загадочные розы. С днем рождения, мама, поздравляю тебя. Эти розы Кордана подарю я, любя. С днем рождения, мама, пролетают года, только ты не устала, будешь с нами всегда. Посвятила мне всю жизнь свою, все без остатка отдавала, знаю. За каждый вздох тебя благодарю и пред тобою голову склоняю. Тебе, родная, я несу цветы. В твоих глазах видны от счастья слезы. Несу тебе цветы, что любишь ты, простые и загадочные розы. С днем рождения, мама, поздравляю тебя.
Гордана. Подарю я, любя, с днем рождения, мама. Пролетают года, только ты не устала, будешь с нами всегда. Мама, поздравляю тебя, эти розы Гордана. Подарю я, любя, с днем рождения, мама. Пролетают года, только ты не устала, будешь с нами всегда. С днем рождения, мама, поздравляю тебя, эти розы Гордана. Подарю я, любя, с днем рождения, мама. Пролетают года, только ты не устала, будешь с нами всегда. Tomaşaçylar, Ceyhun Production bu sürpriz hyzmatynyň ajaýyp produkatlaryny siz tomaşa edýäňiz. Biziň baran yerimiz Elmydam Şlorial şatlyk şowhunly. Egerde şatlyk şowhunly bolsa, oň üstüne ýene 4 etse, 5 etse, 10 etse Edil Şlorialy şatlyk şowhuny goşýar. Belki de indiki şatlyk şowhuny sürpriz siziň maşgalaňyza barmak mümkin. Bizi tomaşa etmegi dowam edin.